Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 2022-nji ýylyň 28-nji fevraly bugünkü söhbetdeşligimiz ýene-de Ukraina barada bolar. Ma'lum bolşy ýaly şu Ukrainadaky uruşyň 5-nji güni 5 gün märine Russiýa Federasiýasynyň harby goşullary Ukrainanyň territoriýasynyň içinde dürli şäherleriň welaýetlerin ya etraplaryň golaýyny ya şol şäherler etraplaryny ya bombalaya ya raketa hüjümini bilen ene diňe bir harby bölümleri ya harby obýektler grajdan obýektleri jaýlary ya şoňa meňdeş grajdan adamlara degişli emlaklerini partlatyp ber. Elbette grajdan ilatyň içinde de ölüm ýetim bar, o barada han aýdyp durdy. Yani nastoyaşy время we dost adlı internet kanalları 24 sagatlap Ukrainanyň içinde näme bolup geçýän bolsa şu bolşy habar berip durdy. Ýagdaý elbette agyr şuň kun ýeme Russiýa Federasiýasynyň we Ukrainanyň arasyndaky gepleşikler geçirilmelidir. Şol uruşy ýatyrmak barada şu iki topar Ukrayna hem Belarusyanyň şäherine duşmaly edildi. 6 sagada golaýakan duşuk netijesi tamamlandy diýip aýdylýar. Ýöne ýene-de bir gezek duşup şu meseleni aralyp maslahatlaşmagy gürleşip birler. Oňa ýene bir näçe gün wagt gerek diýip aýdýar. Meseleniň gynançly tarapy şol maslahata barlan sagady eýem Rus goşullary Ukrainanyň Harkov şäherini duruşunu oka tutup ýaşaýyş jaýlaryny partladyp durlar. Onu mana video roliklarda görkezilip dur. Beýlik şäherlerde de soň ýaly Kiýewde atak edilip dur. Ölýän ýa ýaraly bolan grajdan adamlaryň görkezýä ilaty. Garaz uruşyň baýaryna gyrgynçylyk watandaşlar ýagdaý agyr grajdan ilatan 5 gün lap köçä çykyp bilenak dukanlar ýedili işlenek işleýände produkty gytçylygy duýulýar ilat açlyk çekyp başlady olan bar ona aýtmak gerek ýemek ýetmezçiligi suw ýetmezçiligi bar şoň 1,5 milyon ilatly Harkov şäherine şol bombalamagyň netijesini elektrik ışığı, gaz ýa-da beýleki ýalňyş emeler rezerwuarlar hemmesini asmana göçüp şäher suwsuz we iýmetsiz haly diýip aýtdy da bolýar. 1,5 milyon ilat Ukrainanyň Harkov şäherine ýaşaýar. Ene ýagdaýlar şoň ýaly şonuň içinde bize degişli näme bar Türkmenistana onu aýdyp geçeýin. Men bir dowr şol Berdi Begmenow diýip bir türkmen ýa-ni biznesmen ýigidi barada internetde bir topar ýerde okudum, gördüm. Soň kanal açan eken, on kanalyna da agza bolup, ýöne men ol ýigit bilen hiç şeýle gatnaşygym ýok, sebäp ol siýasatçy däl, ol diňe şol bir näfisler bilen mesul bolup ýören hakykyny bir ýigit. Ýöne men oň nämetini gowurdum. On levdaras halal yürügarasa gadanın baýlygyny halky bilen paýlaşyp bilýän ýigit, garyp gasara kömek edýän ýigit. Ine şular ýaly bir duýguly ýürekli ýigit diýip aýtsam boljak. Men oňa öz berýän daşyndan görüp berýän baham şol. Soňra roliklerini gördüm, hana ol emede Ukrainada ýa-ni pensioner garry aýalmy erkek kişimi şolary gelip magazynyň zatdan dukanlardan produkt alyp berip öz puluny öz hasabyna şeýdip haýır sahawatlyk işlerle meşgul bolup beren bir türkmen ýigidi. Sag bolsun elbette. Ýöne şu barada dün ýeme ýerleşdirilipdir. Ýa-ni Sroşnoy Novosti diýen mass mediýada Berdi Begmenow barada 3-4 minutluk video rolik koyulupdur. Şu taýda agdalyp geçilýän zat
Awa ne berdi begmenip sol urus trolu bari Kiýewde öýler nira urunjagyny nirden özüne kömek golluk tapsan bilmän ýören Türkmenistan studentler bir näçesini ýany bilen alyp 20 adam diýerdi, ýany bilen giden şolar bilen ýanky Ukraina Polşa serhedine bar, şolaryň arasyndan bir näçe adam aňyrlygyny geçirmek başardyk. Toqalalarym bar, berdiň özüm şol serhedin bäri gapdalyna Ukraina territoriýasynda galdy diýip aýdylýar. Ine bu bir ullukan iş. Her bir Türkmenin ya Türkmenistanlı grazdanynyň birek dogurluk edämeli kömegi şular ýa kynýandy. Berekelle. Ol ne berdi öz grazdanlyk borcuny dogry düşünüp dogry berjäýe diýen adam. Näçe taňry ýalkasyna aýtsaňam az şol ýerde. Ýöne görýän bolýan zat. Orsal studentler uruş başlamaka bir küçükte öňünden barıp elçihana ýa-ki konsulay diýmişler-de biz bir gaýrat edin ýa ýurdumyza aşyň ýa howpsuz ýere çykaryň diýip. Ade päňizden bomba ýaganaga diýipdir. Ene hawa. Aýndan bomba ýagypdy, asla kabul eden atdy. Gaýtan tersine enne şol berdi bermenow haýbat atdy şo konsul ady Serdar diýip habardaýdy. Sen bir kanun hareketlere baş koşuyan şol adamlara kömek hödür edip. Bu näde beýle bolýar? Şu işleri sen konsul, Serdar sen etmeli. Sen şoň üçin şo taýda oturdular. Öz halkyny gözegçilik etmeli, öz halkyny kömek etmeli, zerurçylyk ýagdaýda şolar meşgul bolan ýa şolar meşgul bolan işini sen edil bir sagada ýetirmen bitirtmek üçin sen şo taýda oturdular. Onu sen näme konsul sen? Öz wezipäňi düşünýärmi? Ondan gelenem ýene ol sen berdi begmen haýbat atan bolýar. Herkese adyň soňy bardyr, Serdar. Erti şu diýen sözleň üçin kelle ýalanyşlap jogap bermeli bolsun. Täze Türkmenistanda. Şonu ýatdan çykarma. Onsoň senin o taýda prezident diýip taklap oturanyň o 2000 sany eser alyp ana Orsiýada kömek diýip Ukraina uğraşacak diýip boyuna alyn. Sen näme diýip hasap edýär? Şo ýagýan bombalaryň hasabyna goşanakmy ol adamlar? Diňe Kiýewiň özünden aýdylşyna görä şu habarda 6000 sany student bar. Studentleriň başy şol şäherleri aslynda Ukraina gelip o işläp gününi görüp beren Türkmenistanlymyz az däl. Kim dastavka diýişler, kim şoför, kim ýene bir edara ýa gurama ýa garyş ýa gullukçy ýa medsestra ýa wrach gatkana Türkmenistanly Ukrainada. Olary kime ýelik etmeli? Serdar. Bir gelensizligiň jogapkarçylygy bardyr ýa sen şu taýda bu zatlaryň soňra iýdi gelmedi ýa sonra bolmaz diýip pikir edýän bolsaň gaty ýalňyşýan sen ýam garasany o giýirdilin. Şu ýerde oturan jenaýatyň üçin. Sen jenaýatkar. Sen şu Ukrainada oturdulun şu halky biziň halkymyzyň wekillerine şu ýurda gelip okumaga, ýaşamaga, işlemäge gelen her bir Türkmenistanla sen jogapkar. Şolary kömek etmegem sen gönü borjun. Sen iş kontraktyň birinji paragrafasyna maddasyna şo ýazyldy. Şonuň sen etmäge borjun bar. Ýöne sen şonu edeňa. Ýöne şu etmediği işlerin üçin jogap bermeliginiň uzakda. Bolýa indi beýleki meselelere geçelik. Indi şu geçen saparky meniň eden çykyşymy oňlap ýazan watandaşlarymyzdan bar o ýöne içinde iki ýeke şonuň bolanak ýa şonuň ters hani muňa sowutnama diýip bir näçesi ýazypdyr. Men gelin şolara da jogap bereýin. Ine şu Hasan Mollu diýerde ýanky Gurbanoğlu ýa Putiniň haýşy boýunça 2000 sany eser uğrada ýen habar nirde peýda boldy. Bize sowutnama beriň diýip bokurduk ýertiýärler bar. Men size aýdym nirden gelen şu habar. Şol habar
Nastoyaşe vreme dip hana internet sayt bar, gece günü işläpdir. O şol bütün şu Ukraynada bolýan wakalary hiç bir taraf tutmadan bolşeýalaydyp berwoti Ukrayn tarapynam, Orsiýet tarapynam, o halkyň garaýşyna beýlekleri. Ine şo taýda 6-njy gün aýyň 26-syna Ýewropa wagty bilen men ýalňyşmasam saat 12 bilen 2 aralygyny arhivine seredim. Şo taýda aýdyldy. Ine şo taýdan tapyp bilersiň. Ondan ýene bir sorak berip bilersiň. Halmara sen şu sayta, şol sayta ynanýanmy diýip. Howa men şol sayta ynanýan, sebäp ol sayt barlanmadyk ýemani wakany ýa-da ýagdaýy 3-4 ýerden tasdiklanman efire berenak öýlerim aýdyp durlar. Eger şol tasdiklanmadyk bolsa, tasdiklanmadyk habar ýöne şu bize gelen bir ilkinji habar gassagly hakyr hökmüne berýärdik, onuň öňünden duýdurýar. Ýöne Türkmenistan mara daýdanly, olar ýarda daýdana. Ine şolar ýaly ne? Orsiýet Federasiýasynyň gaýşy boýunça Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammed ine 2000 sany efir boldy. Boldy. Elbette näme isleýän Gurbanuly çykyp boyun alyrmy? Tribuna ay men efir uğradı diýär. Halk ona diýmezmi? Onda şol efirleňen öz togun tiýjini uğradı. Ýegelleňi uğradı. Şam onda da käne şo halky döwleti gemirip oturarlar. Yegeller var, ilen çalanı var. Olog elinin yalyp oturarlar, müňlerçesi var. Düz şolardan goşuny uğrat. Diýip aýdar, halka menem şonu diýjek. Ýöne bu zatlar tutyň ýensesinden edildi. Şoň üçin o gol çekilen zatlar aýdylmy? Men pikir edýän şol ýanky aýyň 22-sine gelip gitdi Reşit Meredow. Moskwa. Lavrov bilen duşşany şo taýda ılarlyslar bolmaly hemmede. O bolýa bizäse de gollaýar, şo taýda Gurbanulyň dogmasyny tasdikler. Ýöne sizem bizim her bir aýdan sözümizden çykma. Ine bizine bir kowundan otak söwüşe girer bol, senem goşuňdy bir bölüm salarsyň. Ad üçin ýa-da şo internasional bolup topulýar ýa-da ýapyşýar diýerler, bir topur döwlet bol. Olum bolýar diýip bilen adam diýip düşünýär. Ol men pikirim, ol şahsy pikirim. Yani hana Lukashenko açık gollap otur. Ine şuny ýalnjy habar berildi efire çykmaka. Ine Belarusiýanyň territoriýasyna 10 san harby vertolyot uçup Kiýewe tarap gitdi diýip. Ine boldy. Şuna o taýda gepleşik geçirýär. Araçda Belarus Lukashenko Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda. Ukraina delegasiýasy ýygyny soňup terhedinden geçenden soň mene 10 san vertolyot uğradylar. Ukrainanyň üstüne. Ondan nädip bunanmaly bular? Çodýany da, araçdyny da. Şeýle ýagdaýlar. Şoň üçin ana nastoyaşy biremem 26-njy fevralda ol ýygy derli gidip durdy. O kanal bir gepleşik bolsa aýda mene şunu aýdyşym ýalyny Suraşyň Novosti düýnmerdir 27-nji fevralda. Ol ýekede abi nastoyaşy birem 24 sagatlap habar täzelik her minutda täzelenip durdy. Şonu berýär. Şoň üçin plan diýip aýdyp bolanatdy. Men aýdýan şo 2 sagatyň arasyny seredim görersiňiz. Kime gerek bolsa arhivini galdyraýar. Eger maňa namsızlyk edýän bolsam. Ýene de bir ýazypdyr. Ady adımda da näme diýär? Abdullah Abayev diýär. Sen niýe Halmuradaga diýär, şo plan jurnalistiň çykyşyny niýe sözünü ütgetmän diýen ýaly öz adyňdan aýdyp oturýarsyň. Ay enim kimem bolsaň dinlemeni. Birinjiden men ol sizin adyna alan jurnalistiňiziň balelşigi däl. Ikinciden men oň abuny açsam däl. Üçüncüden oň näme ýazýan bilen işim ýok. Dördüncüden men ömrümde ýeke biriniň emetine emlägine elip şolar ýaly ogurlyk eden adam däl, bilen plagiat. Biriniň ýazan zadyny özüň kedip görkezmek. Olam ogurlyk, edep ogurlyk diýilýär oňa. Sen inni ol şey diýdi, sizem şolar ýaly edip aýtdyňyz, şoň kyn göçüren ýaly meni aýplajak bolýan bir zat. Senin ýazanyň ýanky bir halkyň sesini näkip çıkarılan sanımdaki aşağına komment yazıptım. Yani halkın sesini
çıkan menin şol interwýum eden söhbetdeşim bir gün öň ýanyny öz sahypamda bir sutk öň ýanyna durdy. O nähil men onuň birinden alyp otak ýazyp goýýan. Wagtyny deňeşdirip görün. Onuň düşünersiň kim kiminkiň ogurlaýan. Şu güne çelle ine biziň şol ahli adamymyzy istese para bolsun, islemen bolsun, isle ýaşlaryň bolsun, ýa bilelikde ahli biziň şol ýazanda atlamady, halk bolup ýazanda atlamady. Özüçe aýdyp on suwun çykaryp oturan beýleki toparlar. O näme halk gören hakmy? Ya şu güne çel haýsy biriňiziň ýazanda adyňyz men nusga edip özüm aldım. Eger bir çıkaran bolsa, birine bar bolsa, ine aýdyp otyna, sroş novostyny şular ýaly boldy. Ya başga birine bolsa, ine şoň saýtyndan alındy diýip men aýtma utanjak adam däl. Sebäp o zatlar beýleki adamlaryň eden işi. Özün syýlamasaň eden işine hormat goýmak gerek. Şoň üçin sen soragyňa şeýle jogap berip, indi sapar yüzün açta maňa jaň et, men saňa onu aýdyp bererim. Men kimi seredýär, ýa kimkin al plagiat edipdir. Ogrum özüne osor orrumsam etme. Şonu diýjek boldum. Ondan ýene ýazypdyrlar, biri beýren da ikişer şular ýalyk motiv bir-biriniň üstünde olur ýa-da men bilýän nerden çykkan o sesler. Sen näme ýaşyl oglanlar, studentler, ýaşlary yaraglanmaga çagyrýarmy? Indi siz özüňiz pikir edip görün. Ine Ukraina halk oduň içinde hemme şäherler diýen ýal gabaldy. Öz halky uruşupdyr. Bizden baran studentlerim elini gowşurup seredip oturmar, siz haýsy biriňiz ýeňýän çäňiz men garaşaýyn. O nähili bor? Sen şu döwlete geldin, şu döwletde ilim alýan, bilim alýan, şu döwletiň halky bilen dost, boýdoş, şoň çöregini ýotyňyz. Innem on başyna gowga geldi. Hakikatyň, adalatyň kim tarapyndan görünüp duranda. Gece gündüz hani radio, telewiziony bolýan zatlar görkezip otdy. Garajdan diňe harbalardan garajdan millet gyrylyp ýatyr. Indi biziň türkmen studentler näme etmeli? Opşitdana umumy ýatak jaýyny hemmämiz çykaryp gowdular. Onuň dogry etdiler. Näme üçin? Sen urus turanyny bu umumy jaýda ýaşamak bolmaýar. Ya yerdemine gizlenmeli, ya da öýüňiňde dargamaly. O taýda oşuny okuyan da oşuny okuyan yerli halk, ýani Ukrainalar gitdiler öz öýlerine, enatalaryna, başga ýerlerine, daçalaryna. Diňe biziň ine eýesi galan türkmenlerimiz galy o taýda. Ilçhana eýelik etmänsen, hökümet olary kömek pul hiç tat bermänsen. Olaň nägen bilen güzeran dolanýar ýalygyny men aýdyp oturmaýyn. Beýlekler aýdyp oty diňlen görün. Men onu gaýtalamay. Ýöne şu mezburçylykda da bu adamlar indi bir halal ýaşaýyn ise boljak, şol ýigitleri de, gyýlary da volontör bolaýyn. Barın gidin nowatçylyk çekin, eger eliňizde ýara galmajak bolsaňyz. Şu gaçyp atalgalarda nowatçylyk çekin. Keselhanalarda kömek edin. Sanitarka bolun. İşkene şular ýaly kyn ýagdaýda kömek etmek üçin. Ýok bizi Türkmenistan ýygnamat diýip bukulyp ýatjak bolsaňyz, onda siz nähili adam? Erti Ukrainalar sizi dazanakladyp ýurdundan çykaryp gower. Biziň günümizde başymyza şular ýaly agyr gün gelende siz o taýda gülüp gezdiňiz ýa başga işler bilen meşgul boldyňyz diýip işler eden işleriňiziň adyna magdasa siz ondan kim bolsuňyz? Men dilime getirmeýin. Bilýäňiz edip beren işiňizi özüňiz, ýigitler, gyýlar. Men diýemek sizden keypi ne diýen, mezburlukda ne diýen. Ýöne olum şu mezburluk etmän başy işe dibim halalym gazanyp boljak, haram gazananlar. Aýdyp otyr, ne sadajy ýollar, gidin volontörlük edin. Ýok, gaýratyňyz satýan bolsa, hana siziň şu student ýanky mogolim Ukrainalaryň gapdalyna durumda şolaň ýurduny goramaga kömek edin. Men size barynda ölüň ýa gyrylyň diýemek, ýana durup şäher goramaga kömek edin, akop gazyn. Seňer galdyrşma kömek edin. Bir halk, şu Ukraina halky görsen, aýna türkmen oğlanymyzdan biziň aramyzda diýip. Her kişi öz ýerini etmeli, işini etmeli. Ol garajdarlyk borç diýip azap edilýär. Biz ata-babalymyza gowanyýardy.
So gowunyan bolsak şol beýik watançylyk urşuny egine berip göresen 10 mäse respublikaň biri biz türkmenler bilen ana şol Ukrainalar. Ana şol orslar indi bir-biriniň üstüne çöküp indi gana kuwaty iksan dogalluk halk. Şoňmy? Ýöne kimin arkasynda hakykat, kimin arkasynda adalet, şu zatlar sizem hem görmeli, hem bilmeli, hem düşünmeli pasap edýär. Ýok, ola näme bolsa şo bolsun, hawa. Namarça olam, sagja olam diýdi, hawa. Şahir Şiraziň bir sözi bar, ýene de türkmen okap olanak diýerdi. Hakykatdan türkmen okap bolmaýanyk. Ne görnüp duran zat. Ýene de şo berdi Begmenov ýaly ýigitler şulara eýelik edip bir o ýurtdan bu ýurda aşyrjak bolsa da ene bir ilçi diýilen haramzadamyň elinden ayagyndan ýapyşyp ýatyra muňa haýwa tatanmak. Wagt erre. Konsul mu sen, ilçi mi, kim sen? Sen pikir edinatmy erti men Ukraina barsam ýüzbe durmaly boljam, jogap berebiljekmi sen maňa? Vatandaşlar ýagdaý şolar real agyr Ukrainada. Şu mahal hana yazıp durur da men gaty kän adam tanış Ukrainada gatnaşygym kän ýüzlerçe, müňlerçe adamlar bilen ýazyşyp otyn saýtlarda beýlekde şahsy gatnaşygym bar. SSR döwründen bäri gatnaşyp beren adamlar bar. Çağalary ýere çörek ýok. Geýere eşik ýok. Magazylaryň hemmesi ýapyk ýa iýmit ýetemek. Indi şo taýda göz öňüne getirin. Bizim indi aç studentlerimiz we studentkalarymyz. Olar cenayet etýär ýa tenni satýar diýip olaň üstüne mınjawat atmak gerek gel. Şolary hökümet eýelik etmelidir. Şolary şol Türkmenistanda izinle galyp şumal sesini çykaryna dilini götüne ýuwdan enatalary seretmelidir. Ya talap etmelidir. Saýlaw geçiriljekmiş. Serdar saylanacakmış. Gawry bolsun şolar. Öz çağaňyza bir eýelik ediňe. Iki oduň arasynda galdy. Ya size parky ýokmy çağaňyzyň ýaşany ýa öleni ýa ýeteni? Men haýran galýan. Ne derece ýetirilipdir biziň halkymyz? Öz balasyny eýelik edip bilmeýän halk nähili bor, watandaşlar? Heýwanam öz çağasyny goraýar, üstüne gopawanan. Ne bolýan zatlar? Näme şol Kiýewdaky 6000 student ýa bütün Ukrainada işläp beren 30-40-50 miňe ýetip barýan. Ondan hem kän ýaly men orta hasabyna şol ýaşlaryň iýdinli enatasy ýokmy? Ya olar yerden ýeke çykaýdymy? O näil beýle bolýar? Näme üçin bysyp dumup oturýarsyňyz? Näme üçin gurban ol öz tohum bilen o taýda pülpülläp ýaşamaly? Siziň çağalyňyz o taýda gyrgynçylygyň içinde oturmaly. Hemme zat Allah tawsirýan. Allah neýlesin bular ýaly gorkak milleti. On başga işi ýokmy türkmenleriň başga, ha? Yer ýüzünde näçe milliard musulman bar? Bir topok 4 milyona ýetmeýän türkmen boldum Allah Taalaň işi. O näme akly, huşy, eli, aýagy, garagy näme üçin berdi bize? Beý türkmeniň janynyň süýjüdir. Hiç ölesi gelenak, ödem ölüp ýaty. Men ýaşaýyn ýöne ölüp ýaty. Goňşym ýyksyn ýumursun öýü bilen men işim ýok, men bir ýaşaýyn. Ýaşaýyn ho. O nähil beýle bolýar? Biz millet boljak bolsak bu şu zatlary birazjyk üns bermeli. Hana gyrylyp ýaty millet şo taýda Ukrainada. Kim okuň aşaňdy, kim indi açlyk, suwsuzlukdan ýaňa. Ene açlyk geldi aýdy otyn 5 günläp ene magazyňlar zatlar işlänek dukanlar. Öýnäki produktasyny hemme kişi iyi gutordy. Magazyňlara gitmäge mümkinçilik ýok diýdi. Şäheriň daşynda ýaşaýarlar. O bolardan şähere barıp bilen akly täp gawalgy dur atypdylar gece günü. Geçip barýan grazdan maşynlar, awtobuslar atylyp dur. Hana görkezip dur videolar. Hawa in azala beraýmelim o ýaşygitlerimiz gyýylamaly. Ýoksam şolarma şo enata urat aňyrdan ýogun bar edip soňky pulyny çykarypmy? Ýagdaýa görämi? Garz alypmy? Ene çykaryp koýup berdiler. O nämemiş? Gurban bolan gorkýar.
Onu näme dogurdunuz bu sagılar men hiç düşünüp bilemek. Aydın biriň orta çykyndy, ýüzüňiz açyndy. Aýdaýyn, menen bir bilik galy. Ne derece yetipdir şu millet? Olya näme var diye Ukrainany gorap diye sen şu taýda bir beýleki döwletlerde bir tejribe al. Gör revolüsiýon görüşüň nämeden ibaratdygyny. Ya öz hakyky üçin seredin Ukraina bir üçin arka duruşuny. Tankyň öňüne eli ýaragsyna döşüni berip çykyp otýar o halk. Näme bol bu türkmeni? Ay biz ol imperiýany gurduk. Ay biz otak yetdik. Ha bir topar orta asırlarda ölüp giden serkerdeler ýadygarlygyny goýupdylar, dikil gazyk galyp Aşgabatyň allaýalaryny. Ey, olum kölegesine dyrnagyna degmeýän nesil biz. Näme üçin olary ýadygarlyk dikenmeli ýa? O lellim mahtum bola, ol asmany göge ýetip duran ýadygarlyk guranmaly. Emma mahtum bolyň oba dostlaryny, ýa-ni ilerki Türkmen dogurlamyzy akta koyda oturan Türkmenlerimiz türmelerde çüýür, dırnaklarına iňe urýar. Bizim millet tiýleşimiz hem şeýle. Gara oýlanara, pikirlenere zat gatykan. Eger biz şuň Ukrainadaky demokratiýany gora bilmesek, ya Ukrainadaky bolýan beýadalatlygy öz garaýşymyzy aýdy bilmesek, biz hiç açan Türkmenistanyňky bolýan beýadalatlygy aýdy bilmek. Şonu belli goýun. Eger de Ukrain halky şol Putinin eden etdiliginden diýdim zorluk siýasatynyň diýinip bilse, şondan diýnilen güni Türkmenistanyň demokratiýa geler. Şonu bek belli goýun. Yani şu goller ýakynlaşdyrmak üçin bizim şuň mümkinçiligimize, ýagdaýymyza göre Ukraina halkyny ýardam etmemiz, kömek etmemiz gerek. Bizim giýjegini şu aladamyz şo bolmak. Ol Türkmenistanyň saýlaw geçiriljekmiş. Yani kim bolja? Bolly ýam geçirildi, gutoruldy. Siziň adyňyza meýam ýazyldy, bültennaky ýaşykdaky olaram sanaldy. 97% sesally serdar diýip goýly. Onam ýuwdarsyňyz. Onam ýuwdarsyňyz. Bilip otýyn. Şuň kurçagylygyny gora bilmeýsiňiz diýen. Ýöne diýen, ýokardan bir bela gelip, uruş turup bir zat bolup, şo haram rejim gitmese, siz halk bolup öz eliniz bilen rejimi ýola saljak ýa ýurdu düzetjek millet bolup duran zat da şuň. Hiç bir tarapda. Bir beýle de bir ruhy peslik bar ekan, beýle de bir öz kölegesini tiskinip beren halk bar ekan. Hayran alym men öz halkym. Ananay. Şu gün geçdikçe hayran alma. Ana bir biznesmen ýigit öz ýüreginiň islegine göre ine şu halkyma bolsun diýip 20 tane oglany öz hasabyna, öz kömegi bilen ýa ýol bilejiligi bilen ertip kömek edip muňam elinden aýagyndan ýapyşýar. Näme üçin ýene atalar talap edenler? Soru. Oturun, oýlanyň, özüňize gerek netijeni çykaryň watandaşlar. Ondan şu ullukça hem mäňiziň öýüňize saglyk, saglyk, sağ olun.